Şuwaşgoý Daşoğuz vilayetinin Beyik Saparmurat Türkmenbaşy adynak etrafından hormatlanýan seýranýan hakturdy dostumyzyň dowlun günü münasibetli ähli ýakynlarynyň maşgalasynyň dosýalarynyň adyndan sowat bolsun. Gutlu var geler bugün adyna. Hoşdyr aýdylar seniň şanyňa. Gadam masýarsaň sen 41 ýaşyňa. Dowlun günüň gutlu bolsun hakturdy. 7 oktyabr günü göýüz passy. Berler sowatlar serpaýlar esli. Ýürüýti dörenler döwletden goşgoý, ýakynnyň adyndan saňa hakturdy. Arzularyňa gowuş ýetdin murada. Abyraýyň beýik gözel Moskwada. Janyň sag ýanesip ýene 100 ýaşa. Ömrüň uzak bolsun dostum hakturdy. Jumadurdy däden ýazgullar käbäň. Aladaňy eder halyňy soran. Olar seni söýen aýan hem goran, şu derece getirdiler hakturdy. Doganlaryň diler uzak ömrüňi. Nur Cemal hem Aýşe sözler arzuwy. Gurwan Cemal joşdurýanlar göwnüni, maşgala bolup gutlarlar hakturdy. Indileriň begenç hem baýdak gutlar. Agam diýip jan saglagyny esler. Türkmenbaşy etrafymyzda toý bolýar. Maşgalaňda kän toý bolsun hakturdy. Geliniň güljahanlar hyzmatyndadyr. Öçmejek bagtyňdyr durmuşyňdadyr. Bereketiň artsyn ojagyndadyr. Irskal döwletiň kän bolsun hakturdy. Ulu perzendiň ajaýyp gyzyňdyr. Körpäň bolsa garly baýdak ogluňdyr. Nesillen gelgirip tapar göwnüňdir. Şolaryň bagtyna gowan hakturdy. Maksat aýdym-aýdyp çalýanlar sadan. Dostun ýaşdaýynda hyzmata taýyn. Ýegenleyip gutlar şiir nazar daýyn. Janyň sag bolsun her zaman hakturdy. Irskalyň döwletiň artsyn hemişe. Ýadamok ýok berlensiň sen işe. Zähmet çekýän arman günniýdi giýje. Arzu maksatlara gowuş hakturdy. Özüň dost halarsyň ýumşak häsiýetiň. Bagtdan çözen şowlulukda kısmatyň. Janyň sag bolup hassalyk gelmesin. Şadyan bagtyar ýaşa hakturdy. Moskwada işläp beren oglanlar arzu eder saňa bagtly ak ýollar. Adresiňe seniň bugün hoş sözler. Ömrüň uzak bolsun dostum hakturdy. Dowlan günüň gutlu bolsun hakturdy. Goşgaýnyň awtor hem de okan döwlet Berdiwejif.